Zinedine Zidane, düýbi Aljerli bolan 3 gözek dünýäniň iň gowy oýunçysy diýip yglan edilen Fransiýaly futbolçy. Futbol karýerasyny tamamlandan soň ol tälimçi karýerasyny üstünlikli dowam edip başlady. Bu legendadan häzir million sportmenler ilham alýar we beýik şahsy adam diýip hasaplaýarlar. Kanalymyza ses berilişikde Zidane ýeňici bolan üçin bizim size Zidane barada video hödürler. Futbolçy barada gepleşigimizi terjime edip öz ene dilimizde dinlemek mümkinçiligi üçin Microsoft YouTube kanalyna türkmenleriň adyndan öz minnetdarlygymyzy bildirýäs we başlaýas. Zinedine Zidane nähili ýaşaýar we näçe mukdarda gazanjy bar? Zinedine Yazid Zidane 1972-nji ýylyň 23-nji iýunda Fransiýa Marsel şäherinde eneden bolýar. Onuň kakasy İsmail Aljer döwletinden Fransiýa 1953-nji ýylda göçýär. Aýalyna öýlenenden soň dogly Marseli göçüp raýatlyk alýarlar. Lokan maşgalatyny eklemek üçin iki işte işleýär we maşgalatyny ekleýär. Zinedine owadan diýilip terjime edilende biziň şuňky gahrymanyň maşgalada iň körpesi we 5-nji şagy bolýar. Onun 3 erkek doğanı ve 1 ayal doğanı bolýar. İsmail we onuň aýaly Malika şagalarynyň köçüdäki erwetendikleri we akylly bolmak üçin ýalňyz şagalary bilen kiçilikden gatnaşmaga ýol bermän goraýady. Köçe çykyp oýnamaga gitjek diýenlerinde hem diňe öýüň aýnasyndan görnýän meýdançalarda oýnamaga ýol berýärdiler. Daşa gittirmeýärdiler. Çağlarım elbette köplenç futbol oynayardı. Ýöne uly doganlary Zidane entek kiçi görüp öz ýanynda oynatmaýardylar. Ýöne köçeki kiçi ýarışlarda Zidane deň dostlary bilen fint etmekde ýarışardy. Ol fintlaryň bellisi bolan Marcel ruletka fintini Zidane 8 ýyllap özleşdirip öýrenýär. Bu finti hemme bizim Zidane'ın finti diýip tanýar we hut şu finti köçeden uly futbola legendamyz geçirýär we adamlary haýrana goýýar. Kanuny garşy Zidane'ın ömründe birje gezek düzgünligi, pozanlygy bar. Ejesiniň doglan gününde pulsuz bolup gül ogurlaýar. Sadece gül. Ýöne eden etmişinden häzirim tanýar. Mektep döwrü çağı orta yetişkenligi bilen baglydy. Futboldan başga skateboard, velosiped hemde judo bilen meşgullanýardy. 11 ýaşynda ahir soň sportyň bir görnüşinde durmaly bolýar. Sebäp bir gün öňünde judonyň ýarşyndan soň futbol meýdançynda çağı özünden gidýär. Lukmanlar çağanyň köp aşy işlemek bilen bagly bolany üçin çağa haýsy da bir bolsa bir sport saýlasyn diýerler. Saýlaw bolsa hem Mämediň bilişimiz ýaly futboldy. 9 ýaşynda Foresta diýen toporda kapitan bolup oynayar. Häzirki wagtda bu topar ýok. Ýöne dostlary bilen Zidane oň dereginde Novel var höwçüňleriň toporu diýip täze bir topar döredýär. Zidane bu toparyň awraýly prezidenti we mümkin boldugyça toparyň ýarışlaryna gatnaşýar. 1982-nji ýylda ol Saint Andre diýen topara geçýär. Bir ýyldan soň Seta Livlalon toparyna geçýär. Ol toparda çağa 14 ýaşynda çelin oynayar. Şondan soň Aix-en-Provence şäherinde regional talant sport ýarışyny saýlap alýarlar we şol wagt oýunçuny K diýen Fransiýaly toparyň ýolbaşçylary göz goýýar. Zinedine K toporunyň ýaşlar ýygyndysynyň mektebine ýerleşdirmegi teklip edýärler we şol sanda onuň kakasyna we ejesine oglunyň gow üçünçülükde ýaşa bilim berjekligine söz berýärler. 1987-nji ýylda futbolçy 15 ýaşyndaky Cannes diýen şähere geçip birinji şertnamasyny baglanýar. Kan toparyň tälimçileri ýaş futbolçuny individual üstünde işläp tejribesini artdyrýarlar. Futbolda birinji aýlygyny bolsa ejesine doganlaryna sowgat alyp harç etýär. Bir näçe ýyldan soň bolsa maşgalasyny Marseillanyň kriminal köçesinden alyp gaýdýar. 1989-njy ýylyň 18-nji maýynda Zidane kan toparyň esasy düzüminde debüt oýunyny oýnaýar. Şol oýunda Fransiýanyň çempionatynda iň soňky tapgyrda oýuna çykýar. Şol wagt Zidane'nyň 17 ýaşy hem dolanokdy. Bir näçe ýyldan soň toparyň esas düzüminiň esasy oýunçysy bolup çykyş edýär. Ýöne 1991-nji 1992-nji ýyl mövsümde topar 2-nji diwiziona gaçýarlar. Şondan soň Zidane Bordeaux toparyna geçmegi özüne makul bilip topara geçýär. Transfer muktary 460.000 euro bolýar. Futbolçy birinji mövsüminden topara gow ýerleşip, toparyň iň köp gol uran bombardierlaryň sanawyna girýär.
4 ýylyň dowamında futbol muştoklarynyň söýgüsini gazanyp elita toparlarynyň göz goýmagyna münasip bolýar. Entek Bardoda oýnap ýörkä Veronik Fernandes diýip tanşy gyzy toý edip maşgala gurýar. Olar 1989-njy ýylda Kana şäheriniň balet mektebinde okap ýörkä okudan daşarda bolsa supermarketde satyjy bolup işleýän gyz Zidane görüp Zidane bilen şo taýda ilkinji doşlugyny geçirip şondan soň ikisi söýüşip başlaýar we netijede Zidane onu toý edip alýar. Zidane ýyllar geçdigi soň Veronikanyň tanşçylygyny bilenden soň diskotekada gow oýnajak bolup özüni görkezek bolany ýatlaýar. Gyzyň bolsa şol döwür üstünden gülenini ýatlaýar. Ýöne şonda da bir hepdeden söýüşip başlap ýüregine eýe bolýar. Olar 1994-nji ýylyň maýynda durmuş gurýarlar. Gyzy bolsa baleti goýup maşgala özüni berýär. 10 ýyllyklardan soň Veronika öz ärine ýaňyşmanlygyny we şonuň aýaly bolanyna puşman etmeýänligini beýan edýär. Durmuşunda ýaş şuwanlaryň 4 ogly bolýar we ogullary hem kakasynyň hünäri boýunça gitýär. Olsa Enzo, onuň ady Zidanyň iň gowy gören oýunçysy Enzo Francesco'la bagş edip goýulýar. Luka ogly Derezvan, Theo orta gowrakçy, körpesi bolsa Elise çep gowrakçy. 1994-nji ýylda Zidane Fransiýanyň milli gyndysı bilen Çehiýa döwleti bilen ýoldaşlyk duşugynda debüt oýunyny oýnaýar. Şol oýunda Fransiýa 2-0 Çehlardan utulup gelýär. Ýöne zamanda Zidane meýdança çykan soň 2 gol urup hasaby deňleýär. 1996-njy ýylda Euroda ýarym finala çenine gelip milli gyndysı bilen möwsümi tamamlaýar. Möwsümden soň bolsa Juventus toparyna geçýär. Transfer bolsa Turinler üçin 5 milyon 300 min euro düşýär. Zinedine ilki başda Juventus'a öwrenişmek kyndy. Italiýan dilini hem bilmeýärdi. Hem de Michel Platini bilen hem onu deňeýärdiler. Ol bolsa oňa diňe basışlyk bolup, diňe minus bolýardy. Bu basışlyklar oýunçuny aljyrama ýagdaýa goýýardy. Üstesine de maşgalasy hem oýunçunyň ýanynda däldi. Futbolçu şonda da her sagatda maşgalasy bilen habarlaşyp durýardy. Haçanda bir gezek aýaly bilen gurulşanda jaň edip, "Men Turini terk etjek, gaýdyp siziň ýanyňyza barjak" diýip aýalyny aýdandan soň aýaly pikirlenmän Italiýa göçüp gelýär. Möwsümiň ahyrynda eýýäm gowy netije görkezip, gerekli gollary urup Juventusyň ýolbaşçylarynyň anamyna ýene-de girýär. Şol döwür özüniň iň gowy gören oýunçysy Enzo Francesco'nyň garşyna hem oýnaýar. Şol oýunda utup Continental Kubugyny gazanýar we Messi bilen futbolkasyny çalyşýarlar. Şol ýylda PSG-ny ýeňip Superkubok UEFA-ny hem alýar. 1997-nji ýylda Superkubok Italiýa gazanýar. 1998-nji ýylda bolsa 2 gezek iýli-iýline Italiýan çempiony bolýar. Ýöne iň esasy pursady Zidane şol ýyl dünýä çempionatyny milli gyndysı bilen final duşugynda Braziliýanyň garşysyna oýnap, muştoklaryň adynyň gahrman diýen ada eýe bolmagy bilen baglasak bolýar. Finalda Braziliýanyň garşysyna oýnanan oýunda 2 gezek 2 goly hem kelle bilen salýar. Ve netijede Fransa milli gyndysı dünýä çempionu diýen ada münasip bolýar. Mondialdan soň turnirin iň gowy oýunçysy we altyn topu hem gazanýar. Şonda tutuş Fransiyada bayramçylyk bolup duran wagty Zidane Enzony hem de illi dowlan Lukany uklatmak üçin öýüne dolanýar. Ondan başga da aýaly Zidane maşgalaçyl. Öýüne her gezek gelende hem çağalaryny hökman bir sowgat getirip super kaka bolýanyny belläp geçýär. Juventus'un indiki 3 mövsümünde toparın oyunu aşağı kaçıp başlaya. Yeketek kazanan Kubugu bolsa 1999-njy ýyldaki Kubuk Totudy. Zidane dizi bilen problemalary bardy ve operasiýa geçirdi. Bu kemçiligi seretmezden 2000-nji ýylda Euroda özüniň pik formasynda çykyş etdi ve turniriň iň gowy futbolçusy diýilip yglan edildi. Final oýunda milli gyndysyna Ýewropaň çempionu bolmagy hem kömek etdi. Juventus'ta gerekli netijeler kazanıp bilmezliginden futbolçu toparı terk etmek pikirine gelýär. Şol döwür bir ütköşük bir waka bolýar. Mekir Perez bilşimiz ýaly ofisial öýlenki naharlaryň birinde Zidane bir salfetka goýup gidýär. Ol salfetkada bolsa sen Real'a geçersiňmi? Geçesin gelýärmi Real'a diýen soraw bolýar. Zidane hawa oýnasym gelýär diýip soň jogap berýär. Şonlukda transfer 2001-nji ýylyň Tomsunda bolýar. Şol wagt iň gymmat transfer diýilip hasaplanýar. Karalevski topar Zidane 75 milyon euro töleýär. Oýunçuň öz şertnamasynda bolsa 5,5 milyon eurodan 7 milyon euro ýylyna aýlyk haky bar diýip aýdylýar.
Zidane'ın Real'a geçmeginin yine bir sebebi hem ayalı Veronica Turi'nin klimati yakman İspanya gidesi gelýäni bilen bağlı diýsek bolýar. Ýöne näme bolsa da Zidane gowy saýlaw etdi. Real'a geçip başdaky 2 mövsümde EM Continental Kubok hem de Super Kubok İspanya, ondan başga da Çempionlar Ligasyny, İspanya çempionatyny we Super Kubok UEFA'ny gazandy. Bu utuşlaryň ýetmegine de tälimçiniň Vicente Del Bosque'nin hem uly kömegi bar. Tälimçi Zidane beýdançada islendik ýerde oýnamak hem de oýunçularyň nähil elinden gelýän potensial hereketi bar bolsa da şoňa baryny ruhsat berýär. Hem de Zidane'ň daş töwerinde topar gurýar. Esas üstünlikleriň mövsüminiň biri hem Zidane üçin 2002-2003-nji ýyl mövsümdi. Şol mövsüm İspanya çempionatynda Marca gazetynyň versiýasy boýunça en gowy oýunçy diýip saýlanýar. Avrupa kontinenta barlyk komissiýasy hem oýunçuny en gowy oýunçy diýilip atlandyrýar. Frans futbol gazetynyň adyndan hem Awropanyň en gowy oýunçysy diýilip eglan edilýär. Ýöne 2002-nji ýylda mundialda dünýä çempionatynda milli ýygyndysy bilen gowy çykyş etmeýär. Sebebi Zidane şikes bilen mundiala gelýär. Ve şunun bilen gruppadan hem Fransa çıkıp bilmeýär. Indiki Euro 2004 hem Fransuzlar üçin 10 ýaly bir üstünlikli bolmaýar. Bir 4 finalda Gresiýadan utulýar. Real hem şol döwür kriz geçirýärdi. Topar bilen bilelikde hem Zinedine Zidane hem geçirýärdi. Bu krizi 2004-2005-nji ýyl mövsüminde ol diňe 6 gol urýar we muştuklaryň adyna eýäm garry diýip tanqide ýe bolup başlaýar. Indik soňky ýyly bolsa 2006-njy ýyl onuň üçin futbolçy hökmünde en soňky mövsüm bolýar. Kariyerasyny tamamlamak hakda 2006-njy ýyldaky dünýä çempionatyndan öň hem aýdypdy. Şonuň üçin Fransaň milli ýygyndysy mundialda finalda Italiýa garşysyna çykandan soň hemme kime ma'lumdy. Zidane'ň bu soňky oýunlugy. Zidane kapitan derejesi bilen penaltydan 2 finalda dünýä çempionatynda gol bilen tapawutlanan 4-nji oýunçy bolup hem taryha girýär. Ýöne şol oýun Marco Materazzi'ni kellesi bilen urup onun kızıl kart alıp meydançany gaýgyly terk etmegi bilen bağlı bolýar. Marco Materazzi bilen ikisiniň arasynda düşünşmezlik bolanynyň bir zada gahar edip Zidane Materazzi'ň döşüne kelle bilen urýar. Fransaň milli ýygyndysy Zidane meydançany terk edenden soň penaltydan utulup dünýä çempionatynda 2-nji ýer alýar. Biraz wagt geçenden soň bu bolan waka ähli ýere ýaýrap oýunlarda, reklamalarda, hatda Alжyriýaly heýkeltaraş hem bürünçden bolan wakany heykelini ýasaýar. 5 metrli monument Katarın paýtagtynda Dohada ýerleşdirilýär. 2013-nji ýylda ýene-de monumentin üstünde işläp muzeýe geçirilýär. Gyzyl kart üçin futbolça 3 oýun diskwalifikatsiýa hem de 7,5 ming Şwetsar frank jeremesi bardy. Ýöne ol karyerasyny tamamlanan sebäpli 3 gün ýaş ýetkinjekler bilen futbol öwretmekde iş berilipdi. Aýtmasa Zinedine'ň tutuş karyerasynda bu gyzyl kart 14-nji. Karyerasyny tamamlandan soň Zidane Madridde ýaşamagyny dowam etýär. Ol köp ýurtlarda seýahat edýärdi. Fransiýanyň Kanal Plus telewizionyasynda ekspert bolup hem çykyş edýär. Ondan başga da blagatworny işler bilen hem meşgullanýardy. 2001-nji ýylda belläp geçsek eýäm şol döwür onuň blagatworny fonduna girýärdi we henize çenli. Çağalaryň blagatworny milli ýygyndylaryna hem gatnaşyp kömek edýärdi. Aljeryň çağalar üçin niýetlenene Ulluqan balnisasynyň ähli çykdyjysyny hem himayatkarlyk edýär. 2008-nji ýylda Asterix Obelix Olimpisk oýunda diýilen çeper filminde hem gatnaşýar. Sen Egiptana? Ýok, men Egiptli däl. Sen bu matany maňa dolap goýdyň. Parik näme? Parigy men sen üçin satyn aldyma. Hawa parik gowy erwetde. Ol tomaşaçylaryň ýüzünde antirozy futbolçy hökmünde filmde görkezildi. Ondan öň bolsa adaty obraza gol we gol 2 arzu diýen çeper filminde hem çykyş edipdi. Ondan başga da ol dokumental proýektlarda hem çykyş edýär. 2009-njy ýylyň 1-nji iýuny Realyň prezidentiniň Sowet berýänçisi bolýar. 2010-njy ýylda Kataryň futbol assosiasiýasynyň pasowly bolýar. Ol işte Katarın 2022-nji ýyldaky dünýä çempionatyna gatnaşmak mümkinçiligine kömek edýär. Ve biraz sonra Katar 2022-nji ýyldaky dünýä çempionatyny hukuk gazanyny hemmemize hem ma'lum. Gaty gowy pul gazanýar, şonda da gazanan pulunyň muktary bolsa 15 milyon eurodan ibaret diýip aýdylýar. Ol 15 milyon eurony hem blagatworny işlere Zidane harç etdi.
Zidane ýene-de futbol karýerasyny Katarda 1-2 möwsüm oýnap tamamlap hem bilýärdi. Şol 2006-njy ýyllarda 1-2 möwsüm oýnap tamamlap hem biljek eken. Ýöne gelen şertnamany şol 2006-njy ýylda gaýtaryp Realda futbol karýerasyny tamamlaýar. 2012-nji ve 2024-nji ýyldaky Fransiýada geçjek Olimpiya oýunlary hem paddeşk edilenler hem aýdylýar. Ýöne 2012-nji ýyldaky Olimpiya oýunlary bilişimiz ýaly Londonda geçdi. Ýöne 2024-nji ýyldaky Olimpiýada hukuk gazanýarlar ve Fransiýanyň paýtagtynda bolýar. 2011-nji ýylyň maýynda Zidane Realyň sportiwny direktory bolýar. 2012-nji ýylyň ortasynda bolsa Real ýaş ýygyndylar toplaryny tälimçilik edip başlaýar. 2013-nji ýylda Ancelotti'nin kömekçisi bolup Realyň esas toplaryny türgünleşdirip başlaýar. Ve gow tälim alýar. Şol aralykda Realyň Castilla toplarynyň baş tälimçisi bolup bolsa 2014-nji ýylyň 25-nji iýundan işläp başlaýar. 2 ýylyň dowamında islendik ýokary kiçi tapawdy ýok toplaryň baş tälimçisi bolmagy ähli lisenziýalar alýar. Realyň kıyın döwürli wagty 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda bolsa Zidane toplaryň esas düzüminiň baş tälimçisi bolup yglan edilýär. Şo wagt toparyň netijeleri diňe pese düşýärdi. Ýöne Zidane gelip ideal transfer kampaniýasyny geçirýär. Köp işläp çempionluk hemde birinji möwsümde EM Çempionlar Ligasynyň çempionu bolýar. Onuň üstünlikli netijesi 2017-de de 2018-nji ýyllar hem gaýtalanýar. Onuň üstüne La Liga hemde toparlaryň arasynda dünýä çempionu bolmak başarýar. Zidane'ın özü bolsa FIFA'nın versiýasy boýunça en gowy tälimçi diýilip yglan edilýär. Sport üstünlikleri bilen hem ýaş tälimçiniň aýlyk haky hem ulalýar. 2016-njy ýylda ol takminan 2,5 million euro gazanan bolsa, soňrak 5,5 million euro, ondan hem soň 7,5 million euro ýylda aýlyk hak alýardy. Täze möwsüm Superkubok UEFA bilen başlapdy. 2018-nji ýylda bolsa Çempionlar Ligasyny izleyizine 3 gezek gazanan, soňra taryhy ýeketäk 3 gezek izleyizine Çempionlar Ligasynyň gazanan ýeketäk tälimçisi diýip yglan edildi. Ýöne gowy netijeler bolsa da 2018-nji ýyldaky möwsümden soň tälimçi topardan gidýänligini yglan etdi. Bir näçe şeşmeler boýunça Zidane transferde getirjek oýunçulary toparyň ýolbaşçylary bilen düşünşmezlikler bilen bagly bolanyny aýdýarlar. Ýöne 2019-njy ýylyň martynda Zidane ýene-de topara dolanýar. Ýöne biraz wagtdan ýene topary terk edýär. Sebäp onuň süýtdeş dogany rak keselinden aradan çykýar. Şol ýyl hem Zinedine Zidane diýip kitaby çap edilýär. Ol kitap ýeketäk bolmaýar, Zizon durmuşynda diýen ýene bir kitap bolýar. Ondan başga da Skromny Karol, Zidane Hudaý bolman adam boljak diýen kitaby, Zidane gizlin durmuşy we başgalardyr. 2019-njy ýylda La Ligany hem de Superkubok Ispaniýany gazanýar. Ýöne indiki möwsümde ýene topar aşağı düşüp başlaýar. Çempionlugy gazanyp bilmeýär. Çempionlar Ligasynda hem Chelsea'dan ýarym finalda utulýar. Atletico Madrid'den hem La Liganyň çempionlugynda utulýar we netijede 2-nji ýer alýar. 48 ýaşly Fransuz may aýynda ýene-de topardan gitýänligini habar berýär. Şol şertnamada 12 million euro EM gazanýardy. Öz islebi bilen gidip Realdan Zidane takminan 42 million euro yitirdi. Eger 2006-njy ýylda ýene 1 ýyllyk şertnamasyny dolu işläp futbol oýnan bolsa 6 million euro gazanardy. 2018-nji ýylda bolsa 24 million 2 ýyl üçin gazanardy. 2021-nji ýylda bolsa 12 million euro gazanyp bilerdi. Baş tälimçilik edip ýörkä Realda köp tanqydy eýe bolupdy. Sebäbi ol öz ogullaryny kömek edip toparda 10 ýyl bir gowy netije görkezip bilmese de meýdança çykarýardy. Luka ogluny esas düzüme goýýardy. Bolmasa ondan güýçli derwezwanlar bar wagty. Zidane tutuş ýagdaýy 120 million euro diýilip hasaplanýar. Futbol karýerasynyň iň beýiginde bolsa pikinde 13 milliondan 15 million euro çenli gazancı bardy. Ondan başga da reklamalardan gelýän girdijiler hem bardy. Meselem 2006-njy ýylda sponsorlardan 8,5 million euro pul gazandy. Hatta final duşunda motivatsiýa bolan konfliktden soň sponsorlar Zidane bilen işleşmege dowam etdi. Şertnamasyny pozman dowam etdi ýagny düşünýäňizmi? Zidane tutuş karýerasynda brend Lego, Audi,
Danone, Louis Vuitton, Dior, Mango, Visa ve Grand Optical brendleri bilen işleşýärdi. Her reklamalardan bolsa 450.000 euro pul gazanýardy. Orange diýen telefon kompaniýasy bilen hem 3 ýylyň dowamında 6 million euro pul gazandy. Ýöne sportsmeniň esasy sponsory ýyllar boyu Adidas'tyr. Ondan başga da Yaponiýaly pakazlarda hem gatnaşýar. Onun girdejilerinin bir bölügini her hili investisiyalara goşýar. 2009-njy ýylda özüniň brendi bolýar. Ýagny eşikden bolan brend açýar. Ýene-de Zifir diýen emlak jaýlary investirýär. Zidane topordan gidenden soň muştoklar Fransuz nira giderkä diýipdi. Ýöne ol 1 ýyl ara kesme alyp, şu wagtlar tenis oýnaýar we şu günler diýsek dinjalýa diýsek hem ýalňyşmaz. Ýöne köp çeşmelerin aýtmagyna görä Zidane Fransiýa milli gyndysyny tälimçilik etmäge arzu edýänligi aýdylýar. Siz nähili pikir edýäňiz? Birden öz milli gyndysynyň baş tälimçisi bolsa, gowy netijeler gazanarmy? Tesbirde ýazyň.